27 noyabrda Lebap vilayetindäki edara kärhanalaryň tas ählisiniň işgärleri köpçüliklüğin palta ýygymyna gatnaşdyryldy. Bu mejburi çäre vilayetiň dolandyryş merkezi Türkmenabad şäheriniň jemgyýetçilik awtobuslary hem çekildi. Bu ýagdaý şäheriň jemgyýetçilik transportynda bökdönçlükleri döretdi. Edara başlyklary, müdürleri we orunbasarlary hem işgärleriň ýanynda paxta meýdanlaryna çykdylar. Olar büdjet işgärleriniň paxta ýygysyna hut özleri gözükçilik etdiler. Mundan öň edara başlyklary ýa olaryň orunbasarlary hiç açan paxta meýdanyna çykmaýardylar. Dip yerli büdjet işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Büdjet işgärleriniň ençemesiniň sözlerine görä paxta ýygymynyň başyndan bäri has takygy awgust aýyndan bäri büdjet işgärleriniň her birinin edaradaky işgär sanyna görä aýda 10-20 gün paxta meýdanyna çykmak ýa-da özlerine derek hakyny işçi tutmak talap edilýär. İşgärler hakyny tutulan işçileriň her biri üçin gününe 30 manat töleýärdiler. Bu işçiler büdjet işgärlerini derek gowuça meýdanlaryna gidip paxta ýygymyna gatnaşýardylar. Ýöne ýeksende güni hatda hakyny tutma işçiler üçin pul tölen büdjet işgärleri hem paxta meýdanlaryna çykaryldylar. Dip büdjet işgäri belledi. Büdjet işgärleriniň köpçüliklüğin paxta ýygymyna çekilmegine 24 noyabrda vilayet häkimliginde geçirilen ýygnak sebäp bolupdyr. Vilayet häkimligindäki çeşmämiziň sözlerine görä, ýygnakda paxta ýygymynyň depkinini güýçlendirmek meselesine uly üns berilipdir. Ýygnakda vilayet häkiminiň hut özüniň paxta meýdanlaryna aýlanyp, paxta ýygymynyň depkini bilen tanışjakdygy aýdyldy. Edara ýolbaşçylary häkimden gorkup, ähli işgärleri paxta ýygymyna çekdiler diýip çeşmämiz belledi. Habarçymyz büdjet işgärlerini gowuça meýdanlaryna alyp gitmek işlerine jemgyýetçilik awtobuslarynyň hem çekilendigini, bu ýagdaýyň şäheriň jemgyýetçilik transportynda bökdönçlükleri döredendigini aýtdy. Şäheriň köçelerinde jemgyýetçilik awtobuslary hiç ýyly hereket etmedi. Irden saat 8 we 9 aralygynda şäheriň awtobus duralgasynyň her birinde 70 çemmeti adam üçdi. Olaryň dadyna hususy eýçilikdäki mikroawtobuslar we taksiler ýetişdi. Ýöne olar hem bu ýagdaýdan peýdalanyp destine kirey nyrklaryny ýokarlandyrdylar. Dip habarçy belledi. Adatlyk baýdylanlar barada vilayet häkimliginden we onuň owa hojalygyny hemde transport serişdelerine gözegçilik edýän bölümlerinden kommentari alyp bilmedi. Soň kepdelerde hökümet ýygnaklarynda ýurtda paxta hasylyny gysga wagtda we ýetkisiz ýygnap almak meseleleri ençeme gezek maslahat edildi. Prezident bu işleriň depkinine bir näçe gezek näýililik bildirdi. Marda owu hojalyk önümleriniň hasyly ýene-de büdjet işgärleriniň hatabyna ýygnalýar. Habarçylaryň maglumatlaryna görä ekin meýdanlarynda işleýän hakyny tutulan adamlar üçin pul döwlet edara kärhanalaryň işgärlerinden ýygnalýar. Vilayetde şunlar şundur we kartoşka ýygnalýar. Şu sebäpden her bir yerli edara kärhananyň ekin meýdanlaryna adyndan 10 sany işgär uğratmagy mejbur edilenligini yerli habarçymyz aýdar. Bu talaby ýerine ýetirmek üçin edaralar adam tutup olaryň zähmet hakyny tölemek üçin puly işgärlerden ýygnaýar. Habarçymyz şeýlelikde döwlet edaralarynyň işgärleriniň owu hojalyk önümçiligi üçin tapşyrmagy mejbur edilýän pulunyň möçberiniň ýene-de artanlygyny aýdar. Bu ekinleri ýygnaýan adamlary hakyny tutmak üçin pullary hem ýaly büdjet işgärlerinden ýygnaýarlar. Paxta möhsümi üçin pul çöplenýän mahaly, kartoşka we sundur üçin ýygnalýan pul artykmaç gelýär. Her büdjet işgäri öz gezeginde 30 manat mukdarda hakyny tutma işgäriň puluny bermeli bolýar. Dip yerli kärhanalaryň ýolbaşçylary we işgärleri bilen gürrüňdeş bolan habarçymyz aýdar. Şeýle-de şuňlar hatlygynymak öňçe işler paxta meýdanlarynda da dowam edýär. Paxta ýygmak üçin her büdjet işgäri pul tapşyrmagyny dowam etdirýär. Her gün ir saat 6:30-da her edara 10-15 sany hakyna tutulan adamy jemläp uğradýar. Büdjet işgärlerinden pul ýygnamak adat bolup galdy. Dip yerli edara başlyklarynyň biri gurrun berdi. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan yerli işgärler öz zähmet hakyndan etli puluň dürli maksatlar üçin ýygyderli saklanyp galmagyna nägilelik bildirýärler. Adam ise öz hojalygyny eklemek üçin girýär. Olaryň alýan aýlyklaryndan onsuzum edilýän dürli tutumlardan soň owu hojalyk işler üçin hem alynýar. Seýdip aýlyklaryň aglawaty ýene döwletiň işlerine gidýär. Dip marly büdjet işgäri aýtdy. Bu aralykda Mariýanyň çağalar baglaryna iýmit üçin berilen kartoşkanyň tagamynyň ajy bolmagy bilen bagly ýagdaýlar ýüze çykdy. Bu arada maglumat berýän habarçymyz aşpezlere talgylanyp, olaryň kartoşkany bişirende şeker goşup ajatyny yapmagy tinanşýanlygyny aýtdy.
Aşgabatyň häkimetleri beýleki vilayetlerden şähere gelip işleýän içerki zähmet migrantlaryny öz ýaşaýan sebitlerine iýermek çärelerini gaýtadan güýçlendirdiler. Häkimetler bu çärelerini bitaraplyk bayramynyň öňü sirasynda şäherde howpsuzlygyň güýçlendirilýändigi bilen düşündirýärler. Bu günler şäherde gize maksatsız gezýän ýaşlara vilayetlerden gelip ten sewdasyny edýän gyzlara garşy reýtler geçirilýär. Şeýle de vilayetlerden gelip guruluş firmalarynda ýa-da gündögür bazarynda işleýän işgärleri hem 10-njy dekabr çelini şäherden çykarmak işleri başlandy. Dip Köpetdağ Etrap Polisiýasynyňky çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä şäher polisiýasy öz işgärlerine tutulup eltilen her bir içerki migrant üçin 100 manat töweslendiriji pul bayragyny berýär. Saklanýan içerki migrantlaryň arasynda Aşgabatda wagtlaýyn ýaşamagy ruhsatnamasy bolan raýatlar hem bar. İçerki migrantlar ilki ardu wagtlaýyn tutuşhanasynda 2 gize gündi saklanýar. Soňra olardan bayramçylyk döwründe Aşgabatda bolmajakdygy barada anketa gul çekmek talap edilýär. Soňra da olary wagzala gidýärler we degişli vilayetlerden gelen polisiýa işgärlerini tawsyrýarlar. Olar içerki migrantlary öz ýaşaýan sebitlerine alyp gidýärler. Dip çeşmämiz bellidi. Aşgabatyň häkimetleri we döwlet gözegçiligindäki media serişdeleri bu çäreler barada hiç ýyly düşündürüş ýa maglumat bermeýärler. Çeşmämiziň tasdiklamagyna görä paýtagtyň häkimetleri dilden edýän beýanatlarynda bu çäreleriň sebäplerini 10-njy dekabrda belleniljek bitaraplyk bayramynyň öňü sirasynda şäherde howpsuzlygyň güýçlendirilýändigi bilen düşündirýärler. Ýöne olar içerki migrantlaryň Aşgabatda bolmagy bilen şäheriň howpsuzlygynyň arasynda nähili ilteşiň bardygyny aýdyňlaşdyrmaýarlar. Bu aralykda habarçymyz öz vilayetlerine iýerilen içerki migrantlaryň arasynda polisiýa işgärlerine para berip ýene Aşgabatda dolanýanlaryň hem bardygyny aýdýar. Ýaşlyk demirýol stansiýasynda düşüp resmi namalarymy ýyzym almak üçin polisiýa işgärine 500 manat para berdim. Eger bu ýoly saýlap almadyk bolsam onda täze ýyl bayramynda maşgalam pulsuz galardy. Dip anna güni paýtagta gaýdyp gelen marly guruluşyk işgäri aýtdy. Ardu tutsohanasyndaky bir çeşmämiz hem ten sewdasynda saklanan sebitlerden gelen zenanlaryň ta 80 göterminiň azatlygy goý berilýändigini aýdýar. Onuň sözlerine görä bu zenanlaryň kanun goraýjy edaralardaky täsirli tanış bilişleri tutsohana resmilerine jaň edip olardan degişli zenanlary goý bermegi talap edýärler. Azatlyk radiosu bu barada paýtagtyň polisiýa müdürliginden we Ardu tutsohanasyndan goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi.